İstanbul'un Arnavutköy etrafının Hadımköy etrapçasyna yerleşýän bir fermada başlygyny öldürmekde aýplanýan türkmen raýaty Kadyet jogapkärçiligine çekilýär. Kadyet diňlenşigi İstanbul'un ikinji agyr jeda kadyetine geçirilýär. Türkmet bogutyna görä Türkmenistanyň çopan öýde işleýän ýeri bolan bir fermanyň eýesini 2500 lira meşberine zähmet hakyny wagtyna tölemäni üçin atyp öldürmekde aýplanýar. Sözcü neşrine görä Türk prokurorlary Türkmenistanyň raýaty 44 ýaşly Şöhrat Ikramow fermanyň eýesi Sertaş Yorgany öldürmekde günä bildirip onuň Türkiýanyň Jinayet kodeksiniň bilkassaýyn adam öldürmek maddasy boýunça ömürlük türme tutulmagyny hökm edilmegini talap edýärler. Zähmet hakymy tölemedi. Men hem tüpüňi elime alyp satmak isledim. Munuň üçin jinayet jogapkärçiligiне çekiljekdigim barada pikir edip tüpüňi satmakdan el çekdim. Maliýatagy baryp tüpüňi ýzyna goýmak isledim. Maliýatagy baranymda mallary atmak barada pikir etdim. Ýöne muňa wyzdanym razy bolmady. Ol ýeri terk etmekçi boldum. Sol wagt Sertaş Yorgany gördüm. Ol meni görende ýaragyny eline alyp maňa tarap iki ýezek od açdy. Ol ýeni bir ýezek maňa od açmakçy bolanda gapdaldaky otaga geçdim. Meni atyp bilmedi. Buutka ýaly bir ýerde gizilendim. Men kapyny açyp açman kam ol ýeni bir ýezek maňa od açdy. Bir ok aýna degdi. Men sonda arkamdaky tüpüňi elime aldım. Kapydan zyklan wagtym ýeni bir ýezek od açdy. Men sol wagt gastym. Sonuň üçin ol meni atyp bilmedi. Das çık diýip gıýgyrdy. Ýene bir gezek od açdy. Men gidilenip oturan yerimden dasaryk çykman tüpüň diýrap oňa 3 gezek od açdym. Ýere ýykyldy, bütnemedi. Ol ýerde wagty ýene bir gezek od açmadym. Onuň telefony ýerde ýatyrdy. Telefonuny elime aldım, ýöne kodly bolan soň açyp bilmedim. Diýip sözcü neşri günä bildirilýän Türkmenistanyň sözlerini sitirleýär. Kadyet diňlenşigine merhum Sertaş Yorganyň aýaly Kader Yorga iki çagasynyň ýetim galynyny aýdyp günä bildirilýäniň jinayeta çekilmegini talap etdi. Guman edilýän bilen adamyň arasynda düşmançylygyň bardygyny bilemokdym. Ilki wada adamym guman edilýänden razy idi. Soňulsa onuň mallary ziýan ýetirýänligini we ony işden çykarmak isleýänligini aýtdy. Wakadan bir hepde odal ony işden çykarypdy. Firma başga bir iş her alypdy. Wakanyň bolan güni täze işgäriň eli döwüldi. Men şol gün adamym bilen telefonda gürleşenimde ol muny aýtdy. Ony lukmana kirip ýyzyna gelende tüpüňiniň ogurlananlygyny goňşy Turany bege aýdypdyr. Soňra bu waka boldy. Guman edilýäni arda şikaýatym bar, iki çagam ýetim galdy. Cezalandyrylmagyny isleýärin. Diýip merhumyň aýaly Kadyetden sitirlenýär. Sabah neşrine görä diňlenşikde Kady Ikramowyň polisiýada ýazan düşündürüş bilen Kadyetde aýdýan zatlarynyň arasyna gapma garşylygyň bardygyny aýdyp od açylandan soňra ýere ýykylan Sertaş Yorga ýerde ýatan wagty oňa od açylyp açylmanyny sorapdyr. Ikramow merhum ýere ýykylan oňa özüniň od açmanlygyny, ýöne onuň telefonuny od açandygyny aýdypdyr. İstanbul'un prokuraturasy tarapyndan taýýarlanan aýplawa görä başlygyny öldürenden soňra wakanyň bolan ýerini terk eden Türkmenistany polisiýa tarapyndan Silivri'de tutsuk edilipdir. Şeýlede aýplawa görä Ikramow hökm çykarylsa ömürlük azatlykdan mahrum ediler. İstanbul Kadyeti bary bolan subutnamalary nazarda tutup günä bildirilýäniň desapky tutsuglugynyň dowam etdirilmegi barada karar çykarypdyr we nowatda Kadyet diňlenşiginiň wagtyny ýygy süýşüripdir. Soňky ýyllarda Türkmenistany itileşen ykdysady kynçylyklaryň fonuna ýurt raýatlary ýeklen çözülegine daşary ýurtlary hususan türkmenlerden wagtdaýyn wiza talap etmeýän Türkiýe çykdy. Türkmenistanyň resmi we ýarym resmi habar serişdeleri Türkiýedäki türkmenleriň duçar bolýan ykdysady durmuş we kanunçylyk kynçylyklary barada habar bermeýär. Türkiýanyň migrasiýa ulugynyň noýabryň ahyryna çap eden hasabatyna görä Türkiýede ýaşaýan daşary ýurtlaryň arasyna türkmenler Iraklylardan soň ikinji orunda durýar. Migrasiýa hasabatyna görä Türkiýede kanuny ýaşaýyş ruhsady bolan 118.000 töwereg türkmenistanyň ýaşaýar. Ýöne resmi däl hasabatlar Türkiýedäki kanuny we bi kanun migrantlaryň sanynyň ýüzlerçe müňden geçýänini aýdýarlar.